Salam mehriban vatandaşlar. Ähliňize ýene bir gezek men öz sesim bilen dowam etmek isleýän siziň dikkatyňyzy çeken we ýene bir zatlar düşünüp dogry ýola gelip halkymyza agzybirlige tarap çagyrýan. Agzybir bolalym we aýtýan zadyma akyl bilen göz ýetirjek bolalym. Käbir kişi men sesini oňarsyň näme zat diýip ýazypdyrlar. Belki sen sesiň oňar diýen adam sen sesiň owadan bolup biler, sen diksiýaň gözel bolup biler. Ýöne sen akylyňda bir gram akyl ýok, men sana şonu aýdaýyn. Sesiň oňar diýeniňizde men janyp agzybirlige çagyrýan. Bizi bir dogry ýola çagyrmak isleýän, ýöne siz men diýen zadymdan netije çykarman. Sesiň oňar diýeniňiz. Şoň üçinem size men sözüm ýok. Siz dinlemeýän bolsaňyz dinleme. Men dinleýänler üçin aýtýan. Ýöne sesim bilenem işiňiz bolmasyn. Şeýle türkmen talipler size ýüzlenýän. Men talip diýip goşulanjak şunýal partiýalara öz sesiňiz goşulanjak. Men talip okuma diýen ýetirjek geldi ýa size de düşünýän ýöne ýalňyş ýapýaňyz. Sebäbi sen talip bolanda da sen halkyň watanyň bolmasa, sen döwletiň bolmasa, sen Türkmenistanyň bolmasa, onda sen bir köpüksin. Sebäbi biziň şu ýerde men bir zat aýdaýyn. Biziň şu wagtky döwletimiz, biziň watanymyz şu dişine gitse, halkymyzam şu dişine gitse, hiç bir hereket etmese, dogry ýola gelmek üçin agzybirleşmese, onda biziň watanymyz nesip bolsa, Haramoly, Hramov, Jatdanow we Haramolyň ýegenler tarapyndan satlyga çykarylýar we biziň watanymyzy dünýä ýüzündäki baýlar alarlar, olar satyn alarlar. Sebäbi halk ýurtdan gaçyp türk'e gaçyp gaýdyp oturýarlar. Ýaşlaram Türkiýeden, Russiýadan gitmek isleýänler dogry sebäbi aňyrda da kösenýärler. Ne gazanyp bolýar, ne işläp bolýar, ne arkaýyn ýaşap, ne de iýip içip bolýar. Şoň üçinem geliň watanymyzy gidirmäliň, satdyrmalyň, haramlaň eline bermäliň. Esasanam talipler, şu ýerde bize talipler kömek gerek. Talipler Türkmenistandaky talipler näme üçin çäreden çäre akidilýändir öýtýäňiz. Men hem Türkmenistanyň içinde talip bolup gördüm ýöne. Çäreden çäre akidilýäniň sebäbi näme? Sebäbi Sapar Murat döwründe, şu wagtky Haramoly döwründe ýurt baş tutanlary, haram tutanlary, haram tutup baýaýanlary taliplerden, türkmen ýaşlaryndan gorkýarlar. Näme üçin gorkýarlar? Olaň wagty bolsa, olar okasalar, olar dünýä ýüzünde bolýan zatlary, ösüşleri görseler, olaram öz ýurduny şonýal etjek bolarlar diýip, şular ösmesin, şular okamasyn, şular öwrenmesin diýip, okaň, öwreniň, ýaşaň diýil ýani ýalňyş. Okamaň, öwrenmeň, çäre gatnaň, kör zehin bolun diýerler bize. Näme üçin? Türkmen ýaşlar olaň garşysyna gitjäni bilýär, şoň üçin hem çäreden çäre gatnatýarlar. Gerekmejek ýerlerde gatnatýarlar çäre. Siz şu zatlar gözüne tutunda, okuňyz, diplomaňyz bolmasa da bolar. Biz kellämiz bilen, öz azabymyz bilen watanymyzy täzeden öz halkyň kedip gazanalyň, halk tarapyndan çözülsün ähli zat watanymyzda. Oň üçin hem talipler gollaw bize gaterwet gerek, bizi Halmyrada, Saparaga da bolup ýene-de olara ses berýän, like goýanlar bar ýok, 250 sany, 300 sany, 400 sany käbir videolarda. Ojaz insanlar, ojaz adamlar hiç zat edip bilmeýär talipler. Siz okamasaňyz, diplomaňyz bolmasa da, watanyňyz bolsa, mudama öýüňiz ýalak bolýar, öz türkmen ýylyňyz bar bolsa, agzybir ýaşasalar şolu siz arkaýyn ýazyp bilersiňiz. Ýöne diplomaňyz bolsa aýdaly. Türkiýede ýaşaýaňyz diýeli. Sen Türkiýede ýaşarsyň, işlärsiň, maşgalada bolarsyň, ýöne sen çagalaň bolar. Çagalaň sen nähilek bolar öýtýän men. Biz türkmen diýsen çagalaň türkler arasynda özüni pes saýar, öz döwletsiz, özüni ýabanjy saýar, özüni çujoy saýar.
Şoň üçinem siz Türkiýede de, Russiýada da aýaňyz ýer tutmaýa. Mesela aýdan döwletiňiz, watanyň sen şu aýt nirde bolsaňam arkaýyn hereket edip bilýän sebäbi watanyň iziňde ba, erweden bolsa ba watanyň şu. Ýöne biz şonu gowlaşdyrmak üçin okuwdan, maşgaladan, pullan, işden elimiz çekmeli. Diňe watanymyz üçin azajyk ylgamaly, azajyk azap etmeli, azajyk akyl siňdirip diňlemeli, aýdylýan zatlardan netije çykarjak bolmaly. Eger biziň watanymyz satylsa, onda biz hiç kim. Halk bolmasa watan hiç zat, watan bolmasa halk hiç kim. Şunam ýadyňyzdan çykarma. Hiç bir zada yaramaýas, onda biz talipleňem eline ullukan rol ba. Gelin öseliň, öz döwletimiz guralyň, öz döwletimiz ösdüreliň. Okuwsuzam ösdürip bolýar. Okuwsuzam döredip bolýar. Okuwsuzam hemme zat edip bolýar. Ýani siz birazajyk kelläňizi işlediň de bize goşulyň. Şu taýda halkyň sesine sesiňizi goşuň. Siz hem özüňiz taýýarlaň, özüňizi bir gowdurmuşa taýýarlaň artyk. Öz edip bil, öz hak hukugyňyzy goramagyny başaryň. Men okuma ziýan getirjek. Ejem kakam maňa işläp, gara gün görüp, zähmet çekip maňa pul uratýar diýänsiňiz ýöne. Size olaryň uratýan pulundanam hemme zadyndanam zerurdur. Watanyňyz bolmasa hiç kimsiňiz. Aýdaýyn. Dünýä türkmenleri bolup, türkmenistanlylar bolup, inne biz talipler bolup jemlendik. Jemlenýäs nesip bolsa we watanymyz täzeden gazanýas. Biziňki bolsun, nesip bolsa watan biziňki, biz dolandyrýas, biz ösdürýäs Türkmenistanymyzy. Siziň ähliňizden haýyş etýär. Gelin, dogry ýoldan ýöräliň.